men başlyk adam. Şu günüň özüne işden gelýänçä, başlyklaryň boýunbagynyň nähillänýäni öwrenip goýar. Bäh, boýunbagdyr da. O näme adamyň derejesini ölçeýär. Onu tuwelime birinji sınıfyň okuwçylarym dakyny ýaşuwat. Bä, sen akyllydyň. Taňa da birinji sınıf okuwçylaryň kyýaly boýunbaga alaýaly. Sana da zat diýerlik ýok. Yok, men bir zat tapýan-da. Vefa! Fatır! Han bärik gelksene. Salam Resul. Salam Suray. Täze satylan mebeller barada habarnamaya çykdym welin. Başlyk täzelenýämiş. Kime näme diýip ýatsam bolarka? Başlyk dol kabul etýänçä, wagtlaryň ýerine ýetirji diýip ýaday. Wagtlaryň niseňizläň? Men wezipem wagtlaryna asla ynanamak. Ýöne ýüregime giren adam, baky bolmasa, şoňa ynanarym. Düşünmedim. Wepa! Näme olmagy mümkin-ki? Ora nahary. Palo. Bolmady. Ora gaýry, senbi. Bolmady da. He. Täzelikmi? Täzel gaýsam gen görmersiňmi? İçi kara kalmış. Bilýärdim aş telefonun näse adyny. Ýazyşan bar zatlam üçüpdir. Şunuň özüne ussag görkezmesem bolmaz. Kakam ýörjek diýse-de, esen pesemle bilen gezip ýörüp durun. Ýöne ýere öýlenmelken. Sebäbi ýanymda sen ýaly gelinim bolsa, bularda ulama ýerek geçýär ekenim. Tagaman bar. Sag ol. Ýoksa da men ýokam ýüregiň ýanelere. Gysya, ýöne henidem Cemaljan. Dadyma ýetişäýär. Telefonum. Belki öýünnäkiler ruhsat berse bugünem bize ýatar. Bolýa, torak görür. Bolýa sag Sag ol. ol. Why? Cemaljanyň öýdemi? Gel Cemaljan. Gel bala. Gel Cemal. Bolýa men gitdim. Sag ol anna. Jaranançı. Men sizde kalamla malıptır da alayın şolary. Bolýa, häzir getirip berýär.
Ahır goýmagdaýlar. Hawa, gowy. Täze başlamaz gelýär, habaryň bardyr. Şoň üçin bar täze döredön koýnaklarymyzy ortağa çykaryň, asyşdyryp Böyle. goýalyn, görsün. Birim düň kutoya taýýarlap goýan koýnaklarymyz bar ha. Hawa. Şolardan ýene de 6 sansyny sargyd etdiler. Diýmek müşterilerimize ýarady. Şeýlelikde dowam edeli bolýar. Böyle, elbette devam ederiz. Salam. Salam. Başlık nemelay? O ön nemede ol. Nemede ol, bara ol. Näme diýjek bolýaňa? Arkaýyn aýtsana. Ön kuvaşlıklara uloğun iýdin oturýady diýjek bolýanna. Oňarda bula. Aýalym ýalak bolup, uloň öňü näme, iýdi näme? Borda ilen çykmaýyn. Gayrat edin başlık. Näetdi? Göwnüň rahatlyk tapdymy? Hawa başlık. Sür onno. Yer onno. Aşır. Kimi? Näme? Nire? Yok, hiç kim içeri aşırmalı. Adı saydım da o. On vesilleri başlığı öýünden iýse, iýsden başga ýeri aşyryp göremseň, öz aşyrlygym ýadymdan çık Ya ýa. alay, bir da tap ýan aýtenem. Dinle. Başlı getirdin mi? Getirdim. Ne aladı beken? Näme gorkýanmy? Yok, korkamakla ýöne soraydım. Ne aladım? Gowy gül ýaly oglan. Başlyk uloň iýdin oturay diýen o iýdin oturýar. Öňün oturay diýen o öňün oturýar. Gül ýaly. Oy ne diýen vay? Oy ne demek kow? Yaş olur mu? Aýyo, 2 saat sabatyr. 2 saat. Salam aleykum başlyk. Wa aleykum assalam. Gel. Gelip oturmayın. Bir salamlaşaýyn edim. Men şu edaryň başlygynyň orunmasary. Tuweleme. Gel geç. Yok, geçip oturmayın. Sağ olun başlyk, biýmada etmeyin. Bimada eden oňa. Gel geçsene. Yok, siz arkaýyn oturun. Salam aleykum baş. Wa aleykum assalam. Gel. Gel oturmayınız. Salamlaşaýyn edim. Men bärde siziň eliňizde satyjy bolup işleýän. Ha, tuweleme. Gato. Barına başlyk. Oturuverin, biýmada etmeyin. Bimada ýognym. Gel geçsene. Yok, sağ ol başlyk. Sağ ol.
Ine şu görýän telefonun edil şu kompýuteryň kiçeldilen görnüşi. Bol internet üçinem, ara gatnaşyk üçinem gaty amatly. Han beriňan men muny göreýin. Çydamlyk kepiligi näçe bar? Çydamlyk kepilligi 1 ay. Ýuway, o ne beýle aday be? O çykarýan kompaniýaň özi çydamlyk kepilligini 1 ay berýärdi. Abyrdan elimden gaçyrdım, döwdüm-de. Onda näme? Hey, inim, o döwülen göwnüňi bizde täzelep bermek üçin mümkinçiligimiz da ýok. Ýöne göwün özünden geçen bolsa, onu oňa kanat takyp asmany uçurajak söldüğümüz de var. Balana beriň maga. Baş üstüne. Sağ olun. Salamu aleykum usta. Wa aleykumesselam. Armanda. Var ol. Näme hyzmat? Inim, telefonun täze ýalakly. Näme kemçiligi barmy? Usta, şu köpmeçe düşen SMS'lerim öz özünden pozulýar. Şonu bir barlap bersen. Ha, goraýar onu. Han için barlap göreli. Bu tay arası. Bulum gowy. Aha, winim. Sen bu telefonunda hiç kemçilik yok ya Allah. Be. Ýöne biri oýnap içindäki SMS'ler pozýan bolaýmasyn? Ýok, bu telefon şeýle bir parollaşdyrylan bolýan, men gözüm görmese açylan o. Men ýüzümden geçip bilen ok diýsene. Şeýle bolaýmasa. Alnym. Telefonunda hiç kemçilik yok. Be. Elimde gaýdym ka. Ay şonýaly bir zatdyrly. Bolýa. Haqqy näçe bolar? Ay inim, özüňe degişen oglan ekeniň. Sen bulaýdyanyň ilmedik somdan pulunu tölenýär bolýar. Ine bir gün telefonuň ýadyňdan çykaryp, ýygyjy uýuňa goýarsyň ha. Ana şonu üstüne oturup ekrany döwüp, üstüne tant edibermeledik getireňde. Men şonu düzedip narhyny alaýarym. Bolýarmy? Sağ olun. Sağ ol nim. Sagaman var. Günüňiz haýyrly bolsun. Dünýäniň owadan gyzy bolmagda laşger telewizyon. Näme? Şey diýeniň bilen radylaşaryn öýdäňmi? Sen radylaş, radylaşma. Ol men öz şahsy pikirim. Öz pikiriňde garsaň, pikiriň bilen